Assalamu alaykum. Şadada video studiýasynyň video ýazgylaryndan birisi diýen mehman tomoşaşlar. Ene bugün arty hyplaryň agdyr maşgalasynda bir uly toý tutulýar. Türkmen toýy goşa-goşadan gelýär. Şol söz hakyky. Ene şunu bayram ogulyum şeýlede ogul Cemal gelejäniň söwür ogullary Ukraina döwletinde ýokary huzaýyn tamamlap, kuwat bilen Nurjan diplom toýuny, ähli dosýalaryny, dogan garnaşlaryny bir toýda çamasan Uludan toy tutýarlar. Şamak toy mekanynda bugünkü diplom toy bir şatlyk şagalaňa wesap dowam eder häli dawaranyň ýatdan çykmajak pursatlar öňüne bugün dawaral toy münasibetli meşhur Şadada video studiýasy ýazga galdyrar. Şoň üçin tomaşa ediň. Ine bugün dawaran hyzmatynda Türkmen estradasynyň belli meşhur aýdymçylarynyň biri bolan Daňatar Muradow owadan aýdymlaram ýerine ýetirer. Atar benden dünya doğar geliyor nasıl olmana bile tam soylamana gönlüm yetti sana. Bakana bile sana şundan bile oğulda sen uçtan yaradı kendini haladı Dağına bağladı Uydu ben için gözüktün Tanrı'nın doladığına gelişim Tanrı'nın konuşup gidelim Azar benden Bunu dünya doğar geliyor nasıl bana bile tam soylamana gönlüm yaktı sana. Yoğurt bana yakınlar Benim ben de yok Uçtan yaradı kendini halen Dağına bağladı Bu gece ne için gözüken Tanrı'nın doladığına gelişim Yalnızlık barışıp direk gidiyor uğraşıp Azar benden Dünya doğar geliyor nasıl olmana bile tam soylamana gönlüm yetti sana.